Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmekdaşyz. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir orunmasarlarynyň Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktorynyň Aşgabat şäheriniň hemem welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagynda sanly wiza aratnaşy arkaly iş matadan geçirdi. Onu ýurdumyzyň welaýatlaryny hemem paýtagtymyzda durmuş ykdysaty öňsürmegiň ileri tutulýan wezipelerini, möhümligini owa hojalyk işleriniň ýagdaýyny hemem döwlet durmuşyna degişli birnäçe wajyp meseleler garaly. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşy arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewy hemde şol Watan özüne Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gödekçige diýen orunmasary Durdulyewi göni video aragatnaşyga çagyrdy. Häkim häzirki döwürde paýtagtymda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, şäheriň çäklerini gurulşyga alınıp bolýan diskalardaky işleriň depkinlerini ýoklandyrmak, şäher ýylatynyň durmuş üçinçiligini ýygyderli gowlandyrmak bilen baglanyşykly meseleler, şeýlek hem ýurdumyzyň baş şäherine degişli arasatçylyk we awadançyk işleriniň alınıp boryşy barada hatabat berdi. Bellenşýäli mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň we Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygynyň hormatyna gurulmagy meýilleşdirilýän dawarlaryň medeni maksatnamalary işlenip taýýarlandy. Onuň çäklerine aýdym saly çykyşlar, dörejilik bäsleşikleri, ýurdumyzyň we paýtagtymyzyň ýeten derejesi barada gurrun berýän sergiler guralar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Durdulyew paýtagtymyzda we ýurdumyzyň dürli künjeklerini alınıp bolýan gurulşyk işleriniň ýagdaýy, dürli maksatly täze diskalaryň taslamalaryny taýýarlamak, şol Watan özüne şanly senleri munasyp garşylamak oruny gödekçige diýen düzümlerini durmuşa geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinlep, vice-premier Durdulyew hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewy ýurdumyzyň baş şäherine alınıp bolýan işleriň ýagdaýyna, paýtagtymyzyň awadanlaşdyryş we bedek işleriniň barşyna näýilik bildirdi. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygyna we Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygyna görülýän taýýarlyk işleriniň häzirki döwrüň ruhyna alaýyk gelmegi, bayramçyk çärelerine bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne amala aşyrylýan beýik işleriň, ýetilen sepkitleriň we gazanlýan üstünlikleriň öz beýanyny tapmak oruny zerur tagallarlar görmegi berk talap etdi. Döwlet başlarymyz paýtagtymyzda ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň talaby laýyklydyşy, şäherde idara kärhanalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň elektrik energiýasi bilen üçinçiligi bilen baglanyşyk meseleleriň bir gödekçilikde saklanmalygyny belledi we bu wagtda häkimi birnäçe anyk tawşyklar berdi. Milli liderimiz ýurdumyzyň baş şäherine alınıp bolýan işleriň, haýratynda diskalaryň gurulşyklarynyň ýokary hil derejesine eýe bolmagynyň möhüm talap bolup durýanyna inçekdi. Şunu diskalaryň gurulşyklarynyň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyna, olaryň gurulşygyny milli binagarlyk ýöreleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň utgaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Soňra hormatly prezidentimiz iş maslahatyny dowam edip, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owaçylygyny gödekçige diýen orunmasary Gylyjewy hemde ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimlerini göni video aragatnaşyga çagyrdy. Döwlet başlarymyz ilki bilen Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim welaýatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, agykinleri mineral dökünler bilen imitlendirmek, özüşdigini tutmak, şol Watan özüne gowy çekişine görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Şunda ekiş mövsümine işlediljek obagjyk teňkelerini, beýleki gurallaryň mövsüme dogry taýýarlygyny üpçün etmek maksady bilen zerur işler alınıp barýar. Şeýleki welaýatda ýazlyk yer almanyň, soganyň we beýleki göwekilleriň ekişi baty depkinlerde dowam edýär. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatydan ösürmegiň maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna keskitlenen wezipeler ýerine ýetirmek we şu üçin meýilleşdirilen işleri öz wagtyna ýokary hilli amala aşyrmak oruny toplumlaryň işleriň amala aşyrylýanyna barada hem hatabat berildi. Şunun bilen baglykda welaýatyň çäklerine gurulşyga alınıp bolýan diskalardaky işleriň ýagdaýy barada aýdyp, häkim mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli gurulup ulanmagy berilmek meýilleşdirilen gurulşyklaryň depkinlerini ýoklandyrmak, welaýatyň ýylatynyň durmuş üçinçiligini ýygyderli gowlandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada giňişleýin maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinlep, welaýatyň agyltyn ekiljek meýdanlaryny ekiş mövsümine talaby laýyk taýýarlamagyň, sürüm we tekilleş işlerini bellenlen möhletlerde geçirmegiň möhümdigine ünsçekdi. Şunun bilen birlikde gowy çekişini agrotenk möhletlerde we ýokary hili geçirmek üçin ulanjak teňkeler we gurallar awatlanlyp, mövsüme dogry taýýar edilmeliler.
Bagtaşary tohum bilen dolu üpsün etmek üçin ekişi mövsümine çenli zerur gowaça tohumlary taýýarlanmalylar. Döwlet başlarymyz ýarlyk yer almanyň, toğanyň we beýleki göw ekilleriniň ekişiniň äkli agrotehnik taraplara laýykly geçirilmek üçin zerur şäherler görmegiň möhümdigini aýtdy. Azyk üçinçiligini pogtalandyrmak we bugdaýyň ýokary hasylyny öýlendirmek üçin bugdaý eklen meýdanlarda iýdek işlerini ýokary hille alyp barmagy dowam etmeli diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz garaşdyrylmadan şanly 30 ýylyg münasibetli vilayetde açylyp ulanmagy berilmegi gödeňde tutulýan medeni durmuş we öýlenmişlik maksatly deskalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmegiň möhümdigine aýratyn ünsçekdi. Şeýlekem ýazgy baý ekmek mövsüminiň ýokary guramaçyk derejesinde geçirilmegine himme taraplaryň taýýarlyk görülmeler diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Bu babatda vitse-premier Urad Gelliýew hemde häkime birnäçe tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz vilayetin etraflarynyň häkimlikleriniň guramaçyk meselelerine geçmek bilen Ýazmyradowy tejin etrafynyň häkiminiň obagçylygy boýunça orunmasary wezipesini bellemek, Mamidowy Beherdin etrafynyň häkiminiň gurulşyk boýunça orunmasary wezipesini bellemek hakyndaky resmi namlary gol çekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz Çopanowy pensiýa gitmegi sebäpli Babadyhan etrafynyň häkiminiň obagçylygy boýunça orunmasary wezipesinden boşadyp, bu wezipe Gummadowy belledi. Mundan başga da hormatly prezidentimiz pensiýa gitmegi sebäpli Mehmedowy taraxty etrafynyň häkiminiň obagçylygy boýunça orunmasary wezipesinden boşadyp, bu wezipe Taýyrowy belledi. Hemde degişli resmi namlary gol çekip, olary elektron resmi namy duran çygarkaly häkime iýerdi. Soňra Balkan vilayetiniň häkimi Atakalliw vilayetin çäklerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy, hyzgutanyna ekrançyk meýdanlaryna geçirilen şäherler barada atabat berdi. Vilayetin etraflaryna ýaz meýdan işlerine taýýarlyk işleri toplumlaryň esasy alınıp barýar. Möhümde işlediljek obagçylyk teňkalaryň we gurallaryň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet berilýär. Bugdaý eklen meýdanlarda dökünler bilen iýmitlendirmek, öýdüşdigini tutmak boýunça zerur işler geçirilýär. Vilayetde ýazlyk yer almanyň, toğanyň we beýleki göw ekilleriň ekişiniň depkinlerini ýokalandyrmak, olary bellenlen agrotehnik möhletlerde tamamlamak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şunun bilen birlikde o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipelerin ýerine ýetirmek urny degişli düzümleriň taýyşly işleri üpçün edilýär. Şeýlekem häkim ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli vilayetde ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän medeni durmuş we öýlenmişlik maksatly deskalaryň gurulşyk işlerini bellenlen möhletlerde tamamlamak, olarda ýokary hil derejesine üpçün etmek boýunça alınıp barýan himme taraplaryň işleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, ýazgy ekiş mövsümine taýýarlygyň çäklerini, alınıp barýan işleriň talaby laýyk gurulmalygyny, gowa çekiljek ýerleriň taýýarlygyna, daýhanlaryň ýokary hilli tohumlar bilen üpçünçilik meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Şoň bilen baglykda meýilleşdirilen we ýerine ýetirilýän äkli agrotehnik çäreler uly ähmiýete eder we bugra degişli äkli işler öz wagtyna ýerine ýetirilmeliler. Hormatly prezidentimiz agakinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we özüşdigini tutmak işleriniň agrotehnik taraplara laýyk gelmeligini, olaryň bellenlen möhletlerde geçirilmeligini belledi. Milli liderimiz ýurdumyzy durmuşyk ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna gödeňde tutulan äkli şäherleriň bellenlen möhletlerde we dolu mesjerde ýerine ýetirilmeginiň wajypdygyna üns çekdi we bu wagtda ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Urad Gelliýew hemde häkime birnäçe anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumynyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli gurulup ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän deskalaryň gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak, vilayetin ilatynyň durmuş derejesini iýdigderli gowlandyrmak meseleleriniň üns merkezinde saklanmalygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz iş maslahatynyň başlygyny wezipe borçlaryny talaby laýyk ýerine getirmän, işde goýberen düýpli kemçilikler üçin Balkan vilayetiniň häkiminiň orunmasary Mämiýewa bir käýin çygyran etmek hakyndaky buýruga gol çekip, ony elektron resmi namy duran şarkaly häkime iýerdi. Fanly video aragatna şarkaly geçirilýän iş maslahaty soňra Daşoğuz vilayetiniň häkimi Ýazmyradowyň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim vilayetin gowy çekiljek meýdanlarynyň ekiş mövsümine taýýarlygy, aýratynda ekişde uranjak obagçylyk teňkelerini we gurallary abatlap, mövsümi dogry taýýar etmek boýunça ýaýdanlandyrylan işler barada hatabat berdi. Şonlukda kärinçleriň ýokary hilli tohum, dökün we suw bilen üpçünçiligine möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlekem vilayetde yer almanyň, toğanyň we beýleki göw ekilleriň ekişini bellenlen möhletlerde we ýokary hilli geçirmek orunda zerur tagallar edilýär. Şoň bilen baglykda bugdaý eklen meýdanlarda degişli agrotehnik çäreler alınıp barýar. Häkim hatabatyň başlygyny o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri öz wagtyna we ýokary hilli ýerine ýetirmek orunda durmuşa geçirilýän çäreler barada aýtdy.
Mukoddes garaşdyrylygymyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň gurulşyk işleriniň dipkinlerini ýokalandyrmak, vilayatyň çäklerine bar bolan durmuş maksatly desgalaryň üçünçülük derejesini taklamak meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Hormat prezidentime hatabat dinläp, vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň agreten kadrlary we alman gazananlaryna dogry alaýyk gelmeligini bellädi. Şonlukda vilayatyň toprak gowa aýratynlyklary gödeňde tutulmalylar. Döwlet başçylary vilayatda gowa çekişine ähli taraplaryň taýýarlyk bilen baglanyşyk meseleleri bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Şonuň bilen birlikde ýazyk ýer almanyň we beýleki göw wekilleriň ekşi belirlenen möhletlerde tamamlanmalylar hemde olara ýygyk işleri talap laýyk ýola goýulmalylar diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bu wagtda vice-premier Urad Gelliýewa hemde vilayatyň häkimine bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz vilayatyň ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmak bilen baglanyşykly meseleler barada aýdyp, sebitde köpçülikliň bağ nakallaryny ekmegiň ýazgy mewsimini guramaçykly geçirmek, ekiljek baglary taýýarlamak bilen baglanyşykly meseleleriň üns merkezinde saklanmagyny talap etdi. Döwlet başçylary ýurdumyzyň mukoddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi maksat edilýän dürli maksatly desgalaryň gurulşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. İş maslahatynyň barşyna hormatly prezidentimiz Nurgelliýew Daşoğuz vilayatynyň häkiminiň gurulşyk boýunça orunmasary wezipesine bellemek hakynda karara gol çekip, ony elektron resmi namy bilen çygarkaly häkime iýerdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew vilayatda işleriň ýagdaýy, oýsynagat budugyny mewsimliň işleriň ýerine getirilşi, gowaça we beýleki obagjylyk ekinleriniň ekişine görülýän taýýarlyk, güýlük däniklen meýdanlarda agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ýygyk işler barada hatabat berdi. Şonuň bilen bir gatarda ýaşaýyş çaýlaryny, mektepleri hemde çağlar baglaryny elektrik energiýasy hemde ýyllyk bilen üpçün etmek boýunça görülýän çäreler, dürli maksatly desgalaryň gurulşygynyň barşy barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, gowa çekişine toplumlaryň taýýarlyk görmegiň, bir jogapkärlik mewsimi gysga möhletlerde geçirmegiň ähmiýetini bellädi. Munuň üçin obagjylyk teýenkeleriň hemde enjamlarynyň gurat saklanmagy, ýerlerini ähli zerur terişler bilen üpçün etmek barada alat edilmeliler. Döwlet başçylary bu eklen meýdanlarda agrotehnik çäreleriň ýokary hili ýerine ýetirişini, şol sanyna özüçde unutmagy, mineral dökünler bilen iýmitlendirmegi, gödekçilikde saklamagy tapşyrdy. Ýazyk ýer almanyň, toganyň hemde beýleki göw bölümleriň degişli derejede ýygyk edilmegini üpçün etmek zerurdur. Şonuň ýaly häkime ýer böleklerini hemde nakallary ýazyky bağ ekmek mewsimine doly taýýarlamak tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz kärinçi üpekçileriň piýlendirmek baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirmekler üçin ähli şertleriň döredilmegini wajyp wezipeleriň hataryny görkezdi. Döwlet başçylary vilayatda mewsimliň işleriň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda öýe wagtyny hemde ýokary hili ýerine getirilmeligine üns çekip, bu wagtda vice-premier Urad Gelliýewa hemde vilayatyň häkimine bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz sebitiň injenerçilik teýen kulganlarynyň şol sanyna durmuş maksatly desgalaryň ýyllyk bilen üpçün edilişini elmudama gödekçilikde saklamak babatda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyz 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini belirlenen işleri öz wagtyny ýerine getirmegiň zerurdygyny belläp, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň gurulşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmalygyny aýtdy. İş maslahatynyň barşyna döwlet başçylary Joraýew Lewap vilayatynyň döwletli trawynyň häkiminiň gurulşyk işleri boýunça orunmasary wezipesine bellemek hakyndaky degişli karara gol çekip, ony elektron resmi namy bilen çygarkaly häkime iýerdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anaverdiýew vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şu günler gowa çekişine toplumlaryň taýýarlyk işleri alınıp barýar. Güýlük bugdaýy özüçde unutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek çäreleri durmuşa geçirilýär. Häkim şeýlekem vilayatyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini mundan meýlekde gowlandyrmak, sebitiň ähli gonlarynyň işlerini talap laýyk ýola goýmak boýunça görülýän çäreler gurulşyklarda işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şeýlekem ýarky bağ ekmek çäresine hemde pile öndürmek boýunça nowatdaky mewsime taýýarlyk görülşi barada edildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, gymmatly ekiniň gowa çekişiniň belirlenen möhletlerde guramaçykly geçirilmeginiň hemde gowaça oňat ýygyk edilmeginiň agaltynyň bol hasylynyň geregdigini bellädi.
Döwlet başlarymyz bugdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin zerur çäreleriň görülmeligini hemde ähli agrotek çäreleriň öz wagtyna ýerine getirilmeligini belläp, ýöňdebarjy agrotehnologiýalaryň we almaň ýöňdebarjy gadaranlaryny işde işin gulanmagyň etatyna paýtaçylyk hemde däýençilik bugdaklarynyň düşeňçiligini mundan meýlekde ýokalandyrmagyň wajypdygyny belledi. Milli liderimiz ýurdumyzyň ofisynagy toplumynyň esasy wezipesiniň ilaty dürli görnüşli adyk öýümler bilen dol meçerde üpçün etmekden abaratdygyny belläp, vilayetde ýazlyk gökillere ýydyk edilşini, olaryň suwalmagyny hemde mineral dökümler bilen iýmitlendirilmegini bir gözegçilikde saklamak babatda vice-premier Urad Gelliýew hemde vilayetiň häkimine degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýöňde boljak bakmek çäresiniň guramaçykly wezipesini çözmek boýunça taşyklary berip, hemde gymmatly dokma çegmaly bolan pili öndürmek boýunça mögsümi taýýarlygy ünsün düşürmezligi talap etdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025 ýyllarda durmuşy ykdysadyň ösdürmegiň maksatnamasyny hemde o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegi, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi gödeňde tutulan durmuş medeni we öňümçük maksatly gurulýan diskalaryň gurulşygyny ünsün düşürülmeli däerligini belläp, döwlet başlarymyz häkime şunun bilen bagly anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz guramaçylyk meselelerine geçip, işde goý beren kemçilikler üçin Durduýewi Maritrawynyň häkimi wezipesinden boşadyp, bu wezipe Glyzow belledi. Döwlet başlarymyz şeýlekem işde goý beren kemçilikler üçin Gelliýewi Garagy Metrawynyň häkiminiň obagçylygy boýunça orunmasary wezipesinden boşatdy. Hemde bir wezipe Aşyrow belledi. Döwlet başlarymyz degişli resmi namlary gol çekip, olary elektron resmi namy durançy arkaly vilayet häkimine iýerdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Urad Gelliýewiň hatabatyny dinledi. Vice-premier häzirki döwürde ýurdumyzyň owasynagy toplumynyň düzümlerinde alınıp balyan işleriň ýagdaýy, mögsümden owagçylyk işleriniň geçirilşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, toplumyň guramaçylyk meselelerine geçip, owagçylyk we daşky şoğurmak ministriniň owagçylyk teýenkeler we gurallary boýunça orunmasary wezipesine balleýewi. Ministrin daşky şoğurmak we ýer serişleri boýunça orunmasary wezipesine bolsa Urad Mehmedow bellep, degişli resmi namlary gol çekdi. Hemde olary elektron resmi namy duran arkaly vice-premiere iýerip, bu babatda degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz şol bir wagtyň özünde Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktori Berdiýew hem güni video aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier Urad Gelliýew hatabatyny dowam edip, Akyl vilayatynyň çägini gurulmagy meýilleşdirilýän 600 baş bedew üçin niýetlenilen atxananyň taslamasyny görkezdi. Bellenşäli umumy meýdany 15-14 hektara barabar bolan büýük toplumda tohum bedewleri iýdetmek hemde akyl teke bedewleriniň häsiýetli aýratynlyklaryny almy satda öwrenmek üçin ähli zerur şertler döredler. Şeýlekem vice-premier şol Türkmen bedewiniň milli bayramynyň Mary vilayatyna geçirilýänini nazara alyp, Mary atçylyk sport toplumynyň durkuny döwre baplaşdyrmak boýunça meýilleşdirilen işler barada hatabat berdi we ýerine getiriljek işleriň gerimine degişli bir näçe çyzgylary we taslamalar görkezdi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, şöhratly pederlerimiziň döreden we dünýä medeniýetiniň göçüşine münasip goşunt hataplanýan milli gymmatlyklarynyň giýinden wagt edilmegi, bedewleriň hormatyna gurulýan bayramçyk dawralaryň ýokary guramaçyk derejesiniň üpçün edilmegi bilen baglanyşykly meselelere möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy. Munyň özi ady rawayaty öwrülen akyl-teke bedewleriniň dünýä ýüzündäki şöhratynyň hatda belinde göterilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly prezidentimiz meýilleşdirilen gurulşyk we döwre baplaşdyryş işleriniň bellenlen möhletlerde geçirilmegi, olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi bilen baglanyşyk meselelere möhüm üns berilmeligine ilişik çekip, bu babatda vice-premier Urad Gelliýew hemde Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktori Berdiýew anyk taşyklar berdi. Gurulmagy meýilleşdirilýän diskalaryň häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede enjamlaşdyrylmagy, olarda zerur mümkinçilikleriň üpçün edilmegi bilen baglanyşyk meseleler hemişe gözegçilikde saklanmalylar. Soňra Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktori Berdiýew, Türkmen bedewiniň milli bayramyna görülen taýýarlyk işleri, Mary vilayatyna hemde paýtagtymyzda gurulmagy meýilleşdirilýän bayramçyk çäreleri we bedewleriň şanyna guraljak dawralaryň maksatnamasy barada hatabat berdi. Bellenşäli şanly tenen hormatyna Mary vilayatynyň atçylyk sport toplumyny ýetkinjek çapykwarlaryň arasyna at çapşygy, dürli aralyklara at çapşyklarynyň altysy hemde halipa çapykwarlaryň arasyna at çapşygy guralar. Aşgabat atçylyk sport toplumyna bolsa konkur, Akyl vilayatynyň Akbudy etrawynyň çägine atlaryň arasynda uzak garalyga ýürüş boýunça bäsleşikler bolar.
Türkmenistanyň prezidentiniň akalteka açlyk toplumyny ýylyň iň oňadan akalteka bedegi hemde şekilleniş we amaly haşam sürňotuny neşir örimlerinde, fotosuratlarda, tele ýaýrymlarda bedegiň keşfini çeperçilik taýdan beýan etmek ugruna guralan dürejlik bäýeşikleriniň, suratkeşleriň, heýkeltaraşlaryň, halçylaryň, vergärleriň, fotosuratçylaryň, neşriýat işgärleriniň, dizaynerleriň, teleoperatorlaryň arasynda guralan bäýeşikleriň jemjemlenler. Türkmen bedeginiň milli bayramynyň jemleýiji gününde bolsa, halkara akalteka atçylyk sport toplumyny şöhrat gazanan ýyldan ýuruk ýyndan bedegleriň arasynda at çapşyklar geçirler. Maklaty berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne türkmen halkynyň milli buýsançyga taplanýan bedeglerimiz wagt edýän aýdym sağly çykyşlara, sahna oýunlaryna we sport bäýeşiklerine möhüm ähmiýet berler. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, meýleşdirilen bayramçyk şäherleriniň ýokary derejede geçirilmegi, olaryň häzirki döwrüň ruhyny kybap ýagdaýda gurulmagy bilen baglanyşyk meseleleri üren jogapkärçilikli we hemme taraply tapda çemeleşmegi taşyrdy. Şonuň bilen baglykda türkmen bedeginiň milli bayram münasibetli gurulýan şäherler täsirli pursatlary we bilint dawraly joşuny çykyşlara beslenmelidir. Hormat prezidentimiz Balkan vilayetiniň çäklerini, tehra giňişliklerini, erkany gezip beren meýdan atlarynyň häsiýetlerini, olaryň renk aýratynlyklaryny almy esasy öwrenmegiň wajypdygyny ölçekdi we bu gurda alınıp bolýan işleriň netijeli häsiýeti eýe bolmagy üçin zerur tagallalary etmegi taşyrdy. Şonuň bilen baglykda tehrada aýry-aýry topol bolup gezip beren meýdan atlarynyň taryhda näme maksat bilen ulanýanlygyny kesgitlemek we bu ýagdaýlary almy taýdan öwrenmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçylary bellädi we bu wagtda degişli ýol başlara anyk taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylýjewem göni video aragatnaşyga çagyrdy. Vice-premier häzirki döwürde ýurdumyzda azyk gowpsuzlygyny pogtalandyrmak, dürli görnüşli öňümleriň bolşugyny üpsün etmek boýunça alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, bu ýurda ýöňde durýan wezipeleriň oňun çözülmegine ýurdumyzyň telekeçleriniň goşandy barada hatabat berdi. Bellenşýäli mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk münasibetli tenagatçylar we telekeçe birleşmesiň agdalary tarapyndan Döwrewap ýylatçykanlaryň altysynyň şol sanyna Akyl vilayetiniň Kaky we Akbuğday taraplaryna, Balkan vilayetiniň Türkmenmaş şäherine, Daşoğuz vilayetiniň Göýrekli, Liwap vilayetiniň Çerjew hemde Mar vilayetiniň Sakarçaga etraplaryna ýylatçykanlar ulanmagy bermäge taýýar edildi. Munyň özi ýurdumyzyň telekeçleriniň şanly senlere münasip zähmet sowgady bolar. Hormat prezidentime hatabat dinlep, häzirki döwürde ýurdumyzda azyk bolşugynyň üpsün edilmeginiň, bazarlarda ýokary hili göýük, bakça we meýwe önümleriniň dürli görnüşleriniň ýeterlik mukdarda üpsün edilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny bellädi. Şeýle hem azyk önümleriniň özümizden artýan bölegini eksporta uğratmak we türkmen topragyna bitýän önümleriň daşary ýurt bazarlaryna iýilýän orny pogtalandyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bu wagtda vice-premierler Gylýjew hemde Uradgelliýew hemde vilayetleriň häkimlerine anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentime de sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyny jemlep, oňa gatnaşanlara garaşsyz bitarap watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmeginiň, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşynyň beýikligine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanışadýas. Durduýew hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permany Durduýew Arslan Atagelliýewçe eşde goýberen kemçilikler üçin Mar welaýatynyň Mar etrawynyň häkimi wezipetinden boşatmaly. Gylýjew hakynda Saparmurad Aşirowç Gylýjew Mar welaýatynyň Mar etrawynyň häkimi wezipetinde bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Guwanşmurad Uradmuradowyç Ýagmuradow Akyl welaýatynyň Tejen etrawynyň häkiminiň orunbasary wezipetinde bellendirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Hemra Muhammed Seydiýewiç Mamidow Akyl welaýatynyň Bäherden etrawynyň häkiminiň orunbasary wezipetinde bellendirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Gurbanmurad Şopanow pensiýa etmek sebäpli Akyl welaýatynyň Babaday etrawynyň häkiminiň orunbasary wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Nuriýagdy Hudaýberdiýewич Gummadow Akyl welaýatynyň Babaday etrawynyň häkiminiň orunbasary wezipetinde bellendirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Anadurdy Ereşewich Mehmedow pensiýa etmek sebäpli Akyl welaýatynyň Sarat etrawynyň häkiminiň orunbasary wezipetinden boşadyldy.
Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Begenç Durdumradoviç Tayyirov Ahıl vilayatynyň Sarat trawynyň häkiminiň orunbasary wezipetine belenildi. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Wepa Gurbanyaliýew Nuriýaliýew Daşowut vilayatynyň häkiminiň orunbasary wezipetine belenildi. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Azat Toýlumradoviç Joraýew Liwapol vilayatynyň döwletli trawynyň häkiminiň orunbasary wezipetine belenildi. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Gelliýew Öwliýaguly Artykoviç işde goýberin kemçilikler üçin Mary vilayatynyň Garawmy trawynyň häkiminiň orunbasary wezipetinden boşadyldy. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Kadirberdi Yusupoviç Aşirov Mary vilayatynyň Garawmy trawynyň häkiminiň orunbasary wezipetine belenildi. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Almaz Yusupoviç Balliyev Türkmenistanyň owy hojalyk we daşky uşagy goramak ministriniň owy hojalyk tehnikalary we guralary boýunça orunbasary wezipetine belenildi. Türkmenistan prezidentinin kararı bilen Batyr Gelmämedoviç Uramämedow Türkmenistanyň owy hojalyk we daşky uşagy goramak ministriniň daşky uşagy goramak we yer serişleri boýunça orunbasary wezipetine belenildi. Türkmenistan prezidenti buyrog bolşakdy. Resmi namal arqyta wezipe boşlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, işde goýberini düýpli kemçilikler üçin Balkan vilayatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, saglyk öwreş we sport boýunça orunbasary Mämi we Baharoğlu Amanmuradowna bir kenç olandyrdy. Türkmenistan prezidenti ýurdumyň ýaraly işleriniň beren serkarda başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow hukuk namalary hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 30-njy maddasyna laýykly permana gol çekdi. Resmi nama bilen döwlet paji hakynda Türkmenistan prezidentiniň 1993-nji ýylyň 29-njy noýabryna çykaran 1077-nji permanyna goşmaça gerdirildi. Türkmenistan prezidenti ýurdumyň ýaraly işleriniň beren serkarda başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow hukuk namalary hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 30-njy, 31-nji maddalaryna raýatly Türkmenistan prezidentiniň käbir kadalaşdyrjy hukuk namalaryny şu karara goşulýan sany olaýatly üýtgetmeleri hemem goşmaçalary girdinmek, şeýle-de olaň käbirini güýjüni ýitirenip ikrar etmek hakyndaky karara gol çekdi. Ma'lum bolýary şu ýylyň 28-nji martyna ýurdumyzda kanun çykarjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilikli edara bolan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary geçirilir. Şu günleri diýarymyzyň ähli künjeklerini Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýykly dalaşgärleri hödürlemek möhümi guramaçylykly işeň ýagdaýda dowam edýär. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň öňde boljak taýlawlaryna taýýarlyk görmek barada aýtmak bilen türkmen jemgyýetiniň demokratik sütünlerini berkitmekde. Saýlawlaryň ähmiýetini belledik hemde bu jemgyýetçilik syýasy çäreniň açyklygyny we aýdynlygyny öpçün etmegi, halkara hukugynyň esasy kaýdalaryna kybap gelmegiň möhümdigini aýtdy. Döwlet başçylarynyň tapşyryklaryndan uralyp, Türkmenistan paragatçylygyň we ýanaşmagyň watan ýyly baglan edilen 2021-nji ýylyň möhüm syýasy çärelerinden biri boljak. 28-nji martda geçiriljek saýlawlar bilen baglanşykly taýýarlyk işleriniň çäklerini häzirki wagtda Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýyklykda vilayet etrap şäher halk maslahatlarynyň agzalary tarapyndan dalaşgärler hödürlemeklige bagyşlanan mejlisler işçiň ýagdaýda dowam edýär. Saýlawlaryň açyklyk, aýdynlyk, demokratik ýörelgelerimiz esasyna geçirilýänini täýin etmek üçin syýasy partiýalar, jemgyýetçilik guramalary we raýatlar toparlary tarapyndan belgilenen milli tinçiligiň 436-sy ygtyýarlyklarynyň çäklerini dalaşgärler hödürlemeklige bagyşlanan mejlislere, şeýle hem saýlawlar bilen baglanşykly geçirilýän çärelere işçiň gatnaşýarlar. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik durmuşynyň ähli urlary hil taýdan täze derejä çykýar. Ýurtda syýasy köptürlük we köp partiýalyk kemale gelýär. Syýasy köptürlük jemgyýetiň syýasy durmuşyna gatnaşmagy, den hukukly dürli syýasy idaralaryň bolmagyny göz tutýar. Bu bolsa her bir syýasy partiýanyň häkimiýetde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalygyna öz wekilligiň bolmagy üçin wekilleriniň şol idaralara deýişli geçirilýän saýlawlarda giň bätleşik etatyna deputatlyk ýa-da agzalyk mandatyna ýa bolmagyny gazanmak diýmekdir. Syýasy köpdürlüğün mäkem kökren mekany bolan Jewiz türkmen jemgyýetine mart aýynyň soňky ýekşenbesine geçiriljek saýlawlar hem demokratik özgertmeleriň rowajlanmagyna uly ähmiýeti eýe bolar.
Hormat adamlar, ine bolsa yurdumyň guraýtana we paýtagyň Aşgabatda 22 fevralda saat 20-den 23 fevralda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna üýtgäp ýağmurly howa bolup az keme gar gaçykly ýagşýar. Demirgazy kulmataran teýdis sekundy 94 metr käýerlerini 17 metrçe ýetýän şemal öter. Howa gejesini 1-6 gradus, gündüzini 7-10 gradus. Kenaryaky taraplaryny 2-7 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna üýtgäp ýağmurly howa bolup az keme ýagşýar. Demirgazy kulmataran teýdis sekundy 94 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesini 1 gradus sowukdan 4 gradus maýly. Gündüzini 9-4 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna üýtgäp ýağmurly howa bolup az keme ýagşýar. Demirgazy kulmataran teýdis sekundy 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesini 0-5 gradus maýly. Gündüzini 9-14 gradus maýly bolar. Leba welaýatyna üýtgäp ýağmurly howa bolup az keme ýagşýar. Kulmataran teýdis sekundy 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesini 0-5 gradus maýly. Gündüzini 10-15 gradus maýly bolar. Daşy welaýatyna üýtgäp ýağmurly howa bolup gar gaçykly ýagşýar. Kulmataran teýdis sekundy 9-4 metr, käýerlerini 17 metrçe ýetýän şemal öter. Howa gejesini 4 gradus sowukdan 1 gradus maýly, gündüzini 0-5 gradus maýly bolar. Paýtagyň Aşgabatda üýtgäp ýağmurly howa bolup Demirgazy kulmataran teýdis sekundy 9-11 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesini 1-3 gradus maýly, gündüzini 11-13 gradus maýly bolar. Yurdumyň şu fevral aýynyň 23-nü magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylar. Edil watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 9 götürüm artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüne almak üçin ağız burun örtüklerini uranmagy. Şeýle hem gyş pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasyly urak inmek maslahat berýär. Mehriban ilaşlarym, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla Watan Habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne aty watan Türkmenistan, ähli babatlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşleriň ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ilaşlar.